Çek gömüňi, çek gömüňi! Şonsuzam sen meni öýde göreňok-a. Ana şoň üçin indi aýryşýas-a, hemme zatlaram ikä bölüşýäs. Hemme zatlaram ikä bölüşýäs. Maşynlarammy? Hawa, maşynlaram. Bolýa. Lexus maşyn meňki, kir maşyn seňki. Aý, nätdiňaý? Aý, nätdiňaý? Lexus alasyň gelip gidendir seň, a? Näme bolanyny men aýdyp berjek, aýryşmagyň sebäbini siziňem goşandyňyz ýok däl. Aý men pulçam goşmaýan. Gazet iň pes ýaşaýar, şular diýersiňiz. Şulaňam öýüni üç gezek taladylar, ýöne biziňkini bir gezegem talanoklar. Näme üçin bilýäňmi şony? Näme üçin? Sebäbi biziň öýümizde talamana zat ýok, talaňçylar hiç zat tapman gidipdirler biziň öýden. Utanaňokmy? Utanaňokmy, utanaňokmy? Eý, bu sen munyň aýaly däl-ow, munyň-ow. Arwahmy, jynmy, başga bir zat-ow. Ol biziň öýümiz talananyny görüpjik edip otyr-ow. Haýran galan. Goňşy, kellagyry dermanyň ýokmy? Kellagyry dermanyň ýokmy? Kellagyry dermanyň ýokmy? Kellagyry dermanym ýok, onda kellagyry-ha bar-ow. Goňşy, goňşy aýryşjak bolýaňmy? He? Aýryşjak bolýaňmy? Hawa, begenip bilersiň. Sag bol. Ol neme jaýdan kim çykýar? Koneçno. Men. Hawa, sag bol. Ol aýryşmasa näme goňşy? Hä? 8 ýyl boldy. Öleneniň bäri bile goňşy bolup ýaşap ýörüs, düşünýäňmi? Hawa. Bolýa, nä 8 ýyl meň ejir çekenimi az görýäňmi? Hawa. Ertir näme aýryşam, men seň bilen ertir aýryşýas biz. Näme üçin? Näme üçin ertir? Näme üçin şu gün ne? Sen her gezek özüňe bir bahana tapýaň. Şu gün ýa bir işim bar, ýa bu gün men ýaramok. Bu gün men salona gidip gelmeli. Aý, siz bagtly-a, bagtly maşgala. Bir-biriňizi söýýäňiz, nädip söýýäňize haýran men-ä. Hawa, gaty söýýäs. Sebäbi birek-biregi şo derejede söýensek, Taram, üç gezek aýrylyşjak bolup yzyma gaýtdym. Senem salona gitme, düşündiňmi? Gitjek salona. Toý edenimizde-de owadannym, aýryşanymyzda-da owadan boljak. Toý edenimizde-de meni salon sokdy. E, owadan bolup baryp bar, ertirem men pikirimi üýtgetjek boldum. E, goňşy, şu asyl düýp sebäbi näme aýryşjak bolýaň? Aý, şo yrsgal mebele, täze mebeller gelip dur. Şo yrsgal mebeliňde täze mebel alasy gelýär. Düşünýäňmi? O bu döwülýän zatlar bilen, her sögüşemizde döwülýän zatlar bilen, zyňylýan zatlar bilen o öýde mebel galmaýar. Mebel bar öýde. Eý, goş, ony sen alyp berjek bolýaň-a. Näme üçin? Ýöne, häzir sen alyp bermeseň, bular öýkeler. Dogrumy? Öýkeler. Prinsip dogry. Hawa. Öýkelese-de, öýe baraňda seni aç. Prinsipi dogry. Dogry dälmi? Hawa. Senem aç, onuň öýkelese-de saňa nahar bişirip bermeýär. Onuň o agşam düşer, ol-a o jaýda ýatar. Senem bu jaýda ýatarsyň. Prinsipi dogry. Aýry ýatsaňyzam samo soboý ara düwün düşýär, düşýärmi? Prinsipi dogry. Düwün düşse-de adam aýryşmagyna sebäp bolýar-ow. Prinsipi dogry. Hawalaý alyp bereýin. He, he, zyňma, he. Alyp ber. Zyňma. Men agşam alyp berýän. Hawa daýy. Boldy. Yzky, öňüme geç. Bizem rysgal mebelden mebel alaly. Bize almak bolanok-ow ezizim. Näme üçin olara bolýar, bize bolanok? Aý, bu zatlar bar-ow, inçe zatlar, düşünýäňmi? Häzir biz mebel alsak, seň gapjyňda pul gutarýar, dogrumy? Prinsipi dogry. Ha, ol gapjyňda pul gutarsa-da, seň nastroýeniýaň gaçýar. Dogrumy? Prinsipi dogry. Nastroýeniýaň gaçsa-da, seň kelläň agyrýar. Dogrumy? Prinsipi dogry. Kelläň agyrsa-da apteka gitme, derman almaly. Ol galanja puluňam gutarýar. Dogrumy? Prinsipi dogry diýýäň. Puluň gutarsa-da sen menden öýkeläp, o jaýda öýkeläp ýatýaň, dogrumy? Ikimiz aýry komnatda ýatýas. Dogrumy? Prinsipi dogry. Aha, ha, onuň biz aýry ýatyp başlasak, aramyza düwün düşýär, bilýäňmi? Dogrumy? Prinsipi dogry. Aramyza düwün düşse-de, onuň bir aýryşmagymyza sebäp bolýar. Toba. Onda näme üçin olary al diýdiň? Ýuwaş-a, ýuwaş. Hä. Şular bar-a, aýryşjak, aýryşjak diýip, wop, aýryşanoklar-a, bilýäňmi? Şu gezek bar-a, bular bar-a, konkretnyý. Neretdin şony? Aýryşsynlar, biz gowy ýaşarys-a. Prinsipi sen dogry diýýäň. Hawa. Ýör. Ýeri. Düş öňüme. Ýör sen maňa bir zat aýtsana. Näme üçin aýrylyşjak bolýaň? Toý etdik, şonuň üçin aýryşyp bolýas. Ýok, imенно bir sebäp bardyr-a. Uff, janym ýakmaýda. Birinjiden-ä bar hiç hili öýe gelenok-a. Aýlyk getirenok. Bir zat alyp ber diýeni hiç hili alyp bermeýär. Men ýadadym aýrylyşyp dynanym gowy indi. A barmakam pikir etmeliler. Barmakam samsyk bolupdyryn-a ýaşlyk edipdirin. Görýäňmi sen samsyklygyňam bilip biraz saňa öýlenipdir. Biraz gowy bolan aslynda. Men prikol tutjak bolýarmygy bor men gitdim oturyber. Çaýyň bar işte. Çaý özüň içiber gitdim menä. Içäýeris. Salam goňşy. Zdrasti. Gel, çaý içeli. Gahryman git, Badogan bilen. Saňa näme boldy? Şu goňşam bar. Adam däl o. Aýryşdyrmak üçin bir zat edip bar. Näme üçin? Öý. Näme boldy? Döwlen zatlarym bar. On käçe ýyl gije on käçe direlläp direlläp oturýar bar. Aýryşdyrmak şol bir edip bar. Dynç alýan wagtym bar. Hawa. On ikiden ikä çenli karaokede aýdym aýtýar-a. A senem özünden ökde çykyp sagat dörtde jaň ed-ä. Goňşy erk aýdan aýdymyň ady näme diýip. Ýa kim bagşy aýtdy diýip bir wagtyny süýndürdi senem nerwsini oýnap gör-ä. Şoňa kelläňi Şoňa-da kelläň işlän. Eý-ho, gowy pikir-ä. Ezizim. Näme işläp dursuň? Näme etýäň? Şu goňşular bar. Diýseň, diýmeseň gowy goňşy däl. Indi näme boldy? Sesleri çykanok. Seret, ne aýdym aýtýarlar, ne gygyryşýarlar, direkt iş edenoklar. Eý, hiç hili yns-jyns, gaty ýuwaş ýaşaýarlar-ow. Ýaşabersinler, saňa näme ogy? Göwnüme bolmasa bar-a. Şular gije-gündiz biziň stenamyzy diňleýän ýaly görýän. Goýsana adamlaň bizden başga işi ýokmy? Goý olar ýaly ýaly goňşular azarsyzja olar. Azarsyzja? A sen muňa näme diýjek? Wi-Fi-larynyň parolyny üýtgetipdirler. Içi gara, gap-gara. Goňşy aralykda şeýdilýärmi? Azarsyz ulanyp otyrda. Men bar-a, daşy isleýeni diňläp bolsalar bagyşlardym ýöne men bagyşlap bilmeýän. Ýok, başga zat bilen oňşup bolýar, ýa-da şo zady bolanok-a. Bolanok men gürleşip geljekläý. Bolmaýar. Ýöne bar-a sende-de bar-da ine. Özüňize bir öz adyňda Wi-Fi çekdiräýmeli-le, senem bir wagt bolýar-da diňe gürleşerin bar-a. Ýekeje gün. Näme? Şu gün aýyň näçesi? Biri näme boldy? Hä. Nädip? Ýok, parolyny üýtgetmändirler-de, ýüregim ýandy. Puluny tölemändirler. Görýäňmi içigaralygyny? Şony töläbermeli bor-da, bir gelse tölemeliligi belli-ä şo. Men diýýän-ä, içigara diýsemem sen ýok, şolaryň arkasyny alan bolýaň-da. Içigara, içigara! Gap-gara! Hawa, sen gündelik ullanýança zadyň-a, Wi-Fi gündelikjek ullanyp ýörsüň dogry däl, sen puluny töle! Puluny töle! Uje meň-ä içim gyzyp başlady. Gije karaoke aýtmasak nähili bolar gyz? Menem şony aýdýan-da. Içi gara oň. Gap-gara! Hawa, içi gara, içi gara. Töläbermeli bolma. Içi gara, gara, gara. Gara, içiňiz garalyp gidipdir. Şuny alaýyn diýýän saňa. Alyp beräý şuny maňa. Bolýa al al. Çynyňmy? Hawa al. Aýak bolmasyn. Alyp beräými? Has dap ketdi. Şeýlemi? Waý. Boldy dämi indi? Hawa, spasibo. Ýöne baram. Bir zat bilesim gelýärmi? Näme? Birden ikimiz aýrylyşan bolsak. Sen başga birine öýlenerdiňmi? Koneşno, ýok. Bilýärdim men oňa. Sen ýar dünýede ýok-a. Waý, bilýän bolsaňam Sen dünýede ýeke-täk. Eger-de dünýede sen ýaly baram bolsa, onam almaly bolsa, olam sen ýaly boljak bolsa maňa gerekkä. Biderek, senden gowy jogap eşitmejegimem bilýärdim. Men ýöredim. Bolýa, bolýa. Ol men gijiräk gelerin. Bolýa. Gelmezligimem mümkin. Bolýa diýdim-ä. Arkaýyn. Şeýdip bir hepdeläp gelmesene sen. Näme näme? Näme? Maňa dyrysdan mebelden mebel alyp ber. Näme diýdiň? Näme goňşy saglykmy näme bolýar? Aý görüň saglyk boljakmy? Yrsgal mebel diýip dur, aýryşjak diýýär. Polibom alyp bermeli bolýaň goňşy. Näme üçin alyp bermeli? Hä sen ony alyp bermeseň, ilki bilen oň nastreniýasy gaçýar. Nastreniýasy gaçsa-da, aýra ýatmaly bolýar. Boldy, boldy, boldy. Öz aýdanymy özüm aýtmasam. Çapraz.